Salam hormatly watandaşlar! Şu gün altynjy dekabr, hepdäniň ikinji güni 2020-nji ýyl. Biz häzir ine nemede ýerleşýäs, Kapitolyň garşysynda, Amerikanyň Senatynyň oturýan ýerinde, kongresmenleriň oturýan ýerinde. Biz ýaňyja ýygnakdan çykdyk, senator bilen gürleşdik, Marilend, Waşington, ýene birnäçe senatorlar bilen gürleşdik, hersi bilen aýratyn gürleşdik. Merkezi Aziýa boýunça we Türkmenistan boýunça. Olar köp dokumentleri olara berdik, olar geň gördi köp zatlardan we şokda. Olar hökman Türkmenistanda demokratiýa ornaşmaly we diktatura gitmeli diýip olaram karara geldi. Ertir nesip bolsa alty sany senator, alty sany kongresmen we üç sany hökümediň adamlary bolup biz adam haklary boýunça we demokratiýa boýunça ýygnak geçirýäs we şo ýerde Türkmenistanyň temasy esasy gider. Şonuň üçin biziň duşuşyklarymyz dowam edýär. DWT Halk Hereketi, demokratik oppozisiýa Biziň halkymyzy gollamak üçin bütin dünýä guramalaryny, senatlary, hökümetleri gürleşip duşuşyklar geçirip bizi gollar ýaly edýär. Sag boluň, indiki gepleşiklere çenli.